Ben esası yankı K.Hıdırov'un çıkışını ve aydınlatlarına şun yalanlarını aytmak için şun yürüyüşte şu çıkışta şunu tayinlik gördüm. Nur Muhammed Çarayç. Doğru, men senden yaşım kiçi. Bu zatların hak. Yöne sen bana bir zat diyer yalı näme dilim çöwürlesin. Esası o yankı insan haklarını koruyan kurumların isimden düştü. Ukyplarınız yok. Şonça yıllap opozisyonlu polem pulları gemirip adam nemeden fondlardan eden işleriniz yok sizin. Men emosiya çıkarmak, men hakikayda otayım. Eden işleriniz yok. Olaram ho Huday değil ahirin. Onlar o yetirmeli yerine onlar hem işe yetiriyerler. Şoň üçin olar hiç zat eden yok deyip bir garlap bedip olary yere sokjak bolup oturma. Men hemmesini günahkarlamak, men konkretne seni günahkarlayan. Bu yaşlılar var tiyelamagan vardır Türkmençilikte bolýan, onda Türkmençiligim yok. Doğru aýdýan. Türkmençiligi goýar ýaly ýol goýduňmy sen? Men şu siýasatyň içinde, opozisiýanyň içinde. Ne şu ýylyň başynda fevral aýda 19 ýyl boldy. Birini 19 ýyl bopdyr, ladna birini. Eden işleri barmy? Biriniz bir Ýewro parlamentiň nemesi bilen, azasy bilen duşdyňyzmy? Şo zatly bar. Şoň üçin men bolary ничтожество diýen. И политически импотенты diýen. Kimse glorialy nemesleri ulanmana, ничтожество, политически импотенты. Kim sana ruhsat berýär glorial zat diýmän? Sen impotentlaryňam impotenti. Ничтожествоň aňarsyna mötüren. Agdyňdan pok çykýar. Beýle-de bir gorwolsuzlyk gomy.